Salam. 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 Ýagdaýlaryň gowymy? Owa, siz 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 bilen sizikidenem oňat. Tanadym owa. Tanamadyňmy? Tanadym janym. Tanyşjak dälmi? Wah, tanyşjak ýüregimi aldyňyz. Owa, tanyşjak, tanyşjak. Şu gün boşmy? Ha, şu gün boş immin. Siz bilen tanyşjak. Siz bilen tanyşjak. Seň bilen sataşjak. Wah, he, siz bilen sataşyp bir podružka alsak siz bilen. He. Podružka alyp morojny iýsek bolýar. Morojny ýer siz bilen. Kaç gitti. Alo. Salam aleyküm. Tanyapan telefonumuz emez. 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 Yo Tanyapa yaşamadı berde. Keşaga yaşıyor. Yo kuç kuç gelen gelen o da. Bağırdım on, on da yaşamıyor. Ben mi şükür bakışı mı? Tanyapa mı? Yo Tanyapa mezemem mi? Yo çağırıp bermem ama. Bağırdım indi yok. Yo beçeler yok berde. Çocuklarım var. Yo. Ne kakarım getirmem. Tamam mı? Öpüşerin men. Dil, dilinize öperin men. Bar. E, siz bilen sataşsam bolýarsa? Arak içersin sen? Öyle bok Özi şapalı küçük. Paşalı. E, küçük sen. Küçük değil küçük. Alo. A, Gowy, senden hem gowy. Men bir bok işi. Sana jaň etdim. Owa sana imini jaň etdim. Benzin gerekdi. Sen Hudaý berdi we men şükür bagşy men. Sike sen bokuňy ýagma, goý adamy. E. Men kellam agyrtma eken, goý adamy. Sen götüňe sikjek bol, näme edeyim başga. Sike sen vad etme sen. Çöp sokar mı onu etme. Yok onun sikeyim. Çöp tutarın çöpü. Goý adamy. Agzyňa dökerin az oýun etme. Şu balarymdan uraryn az oýun etme. Şu kelläňe uraryn goý adamy. Goý iýme adamy. E götüňe, götüňe baş berme sen bara. Götüňe. Ha.